Hazar deňizi soňky ýyllaryň dowamında ýyzgiderli ýagdaýda suwuny ýitirmäge dowam edýär. Bu ýagdaý Hazar ýaka ýurtlaryny kän bir aladalandyrýany meňdemeýär. Muňa garamazdan Türkmenistanyň Hazar ýakasynyň ýaşaýjylary öz biňjalyklaryny sosial medialarda paýlaşmaga dowam edýär. Öňkü Krasnovodsk ady bilen bilinýän häzirki Türkmenbaşy şäherinde düşürilen videoda ýurtdaşymyz deňiz suwunyň ençememetri ýa-da çekilendigini dile getirýär. Biňjalykly ses tonu bilen suwuň ýene-de öz-özünden ýygyna dolanyp geljekdigini aýdýar. Muňa meňdeş hadise Aral deňiziniň hem başyna gelipdi. Aral şäheriniň ýaşaýjylary aradan 63 ýyl geçmegine garamazdan deňiziň bir gün öz-özünden ýygyna dolanyp geljekdigini ananýarlar. Emma deňiz kiçelmäge dowam etdi we şu günkü ýagdaý insan eli bilen edilen tebigi betbagyçylygyň ady boldy. Şoňa meňdeş ýa-da şol ýagdaýyň özü Hazar deňiziniň hem başyna gelip biler. Global ýylylyk muňa iň öňde gelýän sebäplerden biri. Munyň daşynda etrek we gürgen ýaly derýalaryň öňü beklenip, Eýran tarapyndan ýer suwarmak üçin ulanylmagy hem deňiziň müdümlüğüni we içindäki canlılara çenli täsir edýär. Сейчас минимум метров 50 надо продлевать, все это удлиняться. Но море все меньше и меньше становится. Жаль.